Soňky hepdelerde paýtagtda gyzamyk bilen keselleýän çağalaryň sany gözgörtüli artdy. Türkmen häkimetleri bu barada açaçan gurrun gozamaýarlar ýöne maşala lukmanlary öýlere aýlanyp gyzamyga garşy sanjym geçirmek çärelerini batlandyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Çağalaryň aglabaty lukmanlaryň ýazyp beren dermanlaryny, vitaminlerini içip öýlerinde bejergalýar. Gyzamak bilen agyr keselleýän çağalar hasahanalarda bejergalýar. Ýokunç hastalygy bilen keselleýän çağalaryň aglabaty başlangyç sınıflaryň okuwçylarydyr. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşşamatly Lukman anonimlik şertinde gurrun berdi. Keselçiligiň ýaýramagynyň arasynda paýtagtyň saglyk öýleriniň maşala lukmanlary özlerine berkidilen hojalyklaryň öýlerine aýlanyp gyzamyga garşy sanjym geçirmek çärelerini batlandyrdylar. Olar esasen ýaş çağaty bolan hojalyklara aýlanýarlar. Käbir hojalyklar sanjymyň çağalarda keselçilige garşy goranyş ukybyny pete gaçyrýanlygyny öňe sürüp sanjyma garşy bolýarlar. Ýöne lukmanlar bu enatalary hem dinlemeýärler we çağalara sanjym edýärler. Diýip Aşşamatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Gyzamyk ýiti ýokunçluk derejeli howply kesel hasaplanýar. Hastalyk ýokary gyzgyn agzyň we ýokarky dem alyş ýollarynyň çiýişmegi, gözleriň gyzarmagy we giýjemegi, bedende gyzyl nokatlaryň döremegi ýaly alamatlar bilen geçýär. Adamyň bedeni zäherlenýär. Bu kesel esasan çağalarda bolýar we 5 ýaşyna ýetmedik körpelere has uly howp salýar. Saglyk resmiýetleri sanjym arkaly onuň epesli öňüne alyp bolýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri şol sanda saglyk resmiýetleri çağalaryň arasynda bu keselçiligiň ýaýraýandygy barada açaçan gurrun gozamaýarlar. Bu barada ýurdun metbuatynda şeýlede Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň web sahypasynda hem hiç sat aýdylmaýar. Bu aralykda maşala lukmanlary şu ýylyň sentýabr aýynyň başyndan 1-nji synpa gitmeli çağalaryň öýlerine hem jaň edýärler. Olar enatalary nowatdaky sanjymy kabul etmedik çağalaryň mektebe kabul edilmejekdigi bilen haýbat atýarlar. Lukmanlar 1-nji synpa gatnamaly çağalaryň okuw ýylynyň öňü sirasynda lukmançylyk barlygyndan geçirilip, ýaşyna baglykda ýylla geçirilmeli sanjymlaryň edilip edilmänliginiň barlanjakdygyny aýdýarlar. Ähli sanjymlaryň edilenligi anyklanandan soň mektebe yaramlylygy barada lukmançylyk kepilnamasy esasynda mektebe göýberiljakdygyny nygtadylar. Dip çağatı şu ýylyň göýünde mektebe başlamaly Aşşamatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Maşala lukmanlarynyň ençemesi paýtagtda gyzamyň ýaýramagynyň arasynda häkimetleriň çağalarda sanjym geçirmek işlerine ören berk çemeleşýändigini aýdýar. Munyň bilen baglykda maşala lukmanlarynyň öz wezipesini doly ýerine ýetirýändigi ýa-da ýetirmeýändigi hem barlanýar. Eger hojalyklary öz çağalaryna sanjym edilmegine ruhsat bermedik bolsa, ýagny maşgala lukmany degisli çağada ýa-da çağalarda sanjym geçirip bilmedik bolsa, onda lukman ýeterlik düşündürüş işlerini geçirip bilmedikde öz wezipesiniň hötdesinden gelip bilmedikde aýplanýar. Diýip Aşşamatly maşala lukmany anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň lukmanlaryň üstünden garaýan ýolbaşçylary bu lukmanlara oňoýsuz baha berip, olaryň işinde saklanmagyna täsir edip bilýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ýurdun Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden we döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan tesbir almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 12-nji fevralda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Daşygy vilayetinde nasyň sowdasy bilen meşgullanýan adamlar saklanýar. Temmäki önümleriniň sowdasyna döwlet derejesinde gözegçilik edýän ýurtda nasyň sowdasy we ulanylmagy gadagyn hasaplanýar. Polisiýa nas satýan adamlary anyklar we olary tutsak edýär. Nas satýan adamlar hem polisiýa tarapyndan saklanýar. Şu günler nas sowdasyna we ulanylmagyna garşy çäreler vilayetyň Boldumsat we Gurban Sultan etraplarynda giňden alınıp barylýar diýip Azatlyň habarçysy 12-nji fevralda maglumat berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan vilayetdäki çeşmeleriň bir näçesiniň 10-njy fevralda aýtmagyna görä polisiýa işgärleri nas sowdasy bilen meşgullanýan adamlaryň öýlerinde reýt geçirýärler. Etraplaryň polisiýanyň asudalygy üçin ediş bölümleriniň wekilleri raýatlaryň öýlerinde nasyň sowdasy bilen meşgullanýan adamlary anyklap, göni olaryň öýlerine barýarlar. Nas satýan geliniň öýüne reýt geçirildi. Onun eline kannal giydirilip
polisiýanyň ulaguna mindirildi. Bu muny gören adamlary gorkuzdy. Sebitde nas satýan başga adamlar hem polisiýa tarapyndan saklandy. Diýip yerli çeşmelerin biri gurrun berdi. Türkmenistanda nasy satmak, öndürmek we ulanmak gadagan ýurdun administrativ kanun bozmalary hakyndaky kodeksiniň 80-nji maddasynda nasyň satmak maksady bilen uly bolmadyk möçberde taýýarlanmagy, edinilmegi, saklanylmagy, daşalmagy ýa-da iýerilmegi we satylmagy beňatlyk mukdarynyň 5-sinden 20-sine çenli möçberde jerime salynmagyna eltýär diýilýär. Vilayatyň kanun gorajadarlarynyň birinde işleýän çeşme göre polisiýa nas sowdasy bilen meşgullanýanlary anyklamak üçin nas satýan adamlary saklaýar. Polisiýa işgärleri nasyň sowdasy bilen meşgullanýanlary, köpçülük ýerinde nas çekip tutulan adamlary polisiýanyň uçastygyna alyp gidip, ol ýerde gynap kesitleýärler diýip çeşme aýtdy. Daşowdaky çeşme öz tanışynyň köçede saklananlygyny gurrun berdi. Men köçäniň ornuny gidip barýarkam nasatdym. Daş töweregimde hiç kim ýokdy. Ýöne bir ýerlerden polisiýa gelip meni tutdy. Polisiýanyň edarasyna baranyndan soň olar menden nasy kimden we nireden satyn alýanlygymy bilmek üçin meni ýapyk otoga salyp urup benjip başladylar. Men ahyry aýtmaly boldum. Soňra bolsa meni azatlyga goýbermek üçin 400 manat para aldylar. Diýip Daşowuzly ýaşaýjy köçede saklanan öz tanışyny çetirledi. Daşowuz vilayatyndaky çeşmeleriň habar bermegine görä bu vilayata nas Livap vilayatyndan getirilýär. Adamlaryň sözlerine görä ýurdun çäginde nasyň satywy we ulanylmagy bekanun bolmagyna garamazdan polisiýa işgärleri onuň satylýanlygyny we çekilýänligini bilýärler we oňa adatça köp üns bermeýärler. Şol polisiýa işgärleriniň özleri hem köp halatlarda nas atýar diýip çeşme aýdýar. Türkmenistanda nas sowdasy gadagan edip çilim sowdasynyň doly döwlet gözegçiligine geçmegi 2007 ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow prezident bolan soň başlandy. 2016-njy ýylda ýurtda temmäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sowdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda ýöriýetli kanun kabul edildi. Çilimiň gytçylygy we gymmatçylygy temmäki önümlerine garaşly adamlary nas we ygtyýarnamasy satylýan temmäki önümlerini satyn almaga mejbur edýär. Türkmenistanly lukmanlaryň sözlerine görä peshili temmäki önümleri çilimkeşleriň saglygyny hof bastyna salýar şeýle de lukmanlar we çilimkeşler bu yaramaz endikden saplanmak isleýän raýatlara kadaly medisina ýardamynyň teklip edilmeýänligini bellediler. Türkmenistanyň hökümeti 2025-nji ýyla çenli ýurdy temmäki önümlerinden aras salamagy mundan ençime ýyl odal yglan edipdi we bu çäresini sagdyn durmuş ýörelgeleriniň durmuşa geçirmek tagallalary bilen düşündiripdi. Türkmenistanyň häkimetleri nas ulanmak meselesini raýatlara basyş görkezmek üçin hem ulanýarlar. 10 ýyla golay dowam eden ýerlamalardan soň 2024-nji ýylyň awgust aýynda aradan çykan Azatlyk radiosynyň jurnalisti Hudaýberdi Allaşew 2016-njy ýylda nas saklamakda aýplanyp tutsak edilipdi. Şonda Hudaýberdi Allaşew we onuň ejasy Gurban Täç Aradmuradowa hamala nas serişdelerini saklandygy baradaky aýplamalar bilen tutsak edilip gynamalara sezewar bolupdy. Abaşanyň prezidenti Donald Trump, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen bir sagatdan gowrak telefonna urlaşyp Ukrainada kurşy soňlamak üçin parahatçylyk gepleşiklerini başlamak barada alalaşanlygyny aýdandan soň Ýewropa liderleri Kiýewiň hem parahatçylyk gepleşikleriniň bir bölegi bolmalygyny duýdurdylar. Abaşanyň gorunmak sekretary Pete Hegseth 13 fevralda Trump'ın 12 fevralda geçiren telefon söhbetdeşligini Aktam'ın 3 ýyl töweregi dowam eden urşy basymrak togtatmak üçin salasyn hereket etmek maksadynyň bir bölegi hökmünde garalýanlygyny we onuň elbetde Kiýewe edilen dönüklük därligini aýtdy. Ýöne esasy ýaranlaryň şol sanyny Germaniýa, Fransiýa, Polşa we Angliýa ýaly ýurtlaryň daşary işler ministrleri beýanat çap edip Ukraina we Ýewropa bu meselede geçiriljek islenlik gepleşigiň bir bölegi bolmaly diýip duýduruş berdiler. Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz 13 fevralda Politika nesirine çap edilen söhbetdeşlikde parahatçylygyň Ukrainanyň boýunyna dakylyp bilinmejekdigini aýtdy. Maňa bu ýerde Abaşan hem özüne almayan çözgüt tapylmaly därligi düşünükli diýip şol aýtdy. Inniki wezipe bu ýerde
boyuna dakılan parahatçılığın bolmazlygyny üpçün etmek deyip ol sözünün üstüne yetirdi. Trump bu telefon söhbetdeşligini geçirenligini 10 fevralda Truth Social'da paylaşan ýazgysyny aýtdy we özüniň Putin bilen bilelikde ýakyndan işleşmek, şol sanly bir-biriň ýurduny sapar etmek alalasygyny gelenliklerini aýtdy. Şeýle de biz öz degişli toporlarymyzyň haýyl etmän gepleşiklere başlamak barada alalasyga geldik diýip prezident sözüniň üstüne ýetirdi. Biraz soň ol aktamda öz mailnamalary barada has köp gurrun etdi we jurnalistlere meniň pikirimçe biz parahatçylyga getirjek ýollan barýar dedi. Ol Putin bilen eden telefon gurrundan soň Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen hem gurlaşanyny aýtdy. Ýöne Ukrainanyň Russiýa bilen gepleşikleri deň derejede gatnaşmajakdy barada anyk zat aýtmady. Meniň pikirimçe olar parahatçylyk kazanmaly. Olaryň adamlary ölýär diýip Trump aýtdy. Ukrainanyň NATO goşulmak we Russiýany basyp alýan ähli ýerinden çykarmak barada tutan maksatlaryna zar vurup, Hegset 10 fevralda Brüsseldäki NATO ýaranlaryna Kiýewiň NATO agdalygyna aktamda bu konflikti soňlamagyň bir bölegi hökmüne garalmaýanlygyny aýtdy. Trump hem Ukraina NATO agdalygyny bermegiň praktik ýagny amaly bolmajakdygyny aýtdy. Bedilýän gurrunlar täze Trump administrasiýasynyň prezidentin saýlaw kampaniýasy wagtynda uruşy haýyl etmän soňlamak barada beren wadasyny nädip ýerine ýetirmekçi bolýanlygyny açyk işaret edýär. Emma synçylaryň käbiri bu ýerde gepleşikleri ýol açmak maksady bilen Russiýa üçin amatly şertleriň döredilýänligini we munyň degerli strategiýa bolmanlygyny aýdýar. Tufts Üniversitetiniň siýasy ilimleri boýunça professory Oksana Shevel Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Ukrainanyň NATO goşulmak umydynyň uruş soňlamak üçin geçirilýän gepleşikler wagtynda gün tertibinden aýrylyjakdygyny bir eýem düşünenligini aýtdy. Ýöne egerde Putin Trumpy NATO'nyň Ukrainanyň agdaly urunnaky ýygy dolanyksuz ýodasy aradaky beýannamasyny ýygyny aldyrmagy arjak bolsa, munyň has uly mesele boljakdygyny öýdürdi. Putin muny edip bilse hoşal bolar diýip Shevel munyň NATO'nyň Ýewropadaky ýaranlarynyň göwnüne laýyk geljegini göz öňüne getirip bilmeýänligini hem sözüne goşdy. Şeýle de Shevel gepleşikler başlanmazından odol egleşiklere gelmek erwet gepleşik strategiýasy bolýar. Ýöne şu wagtda çenli aýdylanlara esaslanyp anyk nämeňiň ortak oýlaýanlygyny bilmek gaty kyn idi. Angliýanyň gorunmak sekretary 13 fevralda NATO'nyň Brüsseldäki baş edarasynda bileşigiň 32 agzasynyň gorunmak ministrleriniň ýygynyna çykyş eden John Healey, Ukrainanyň sesi islenlik gepleşigiň ödönünde bolmalydy. Bu meniň üçin aýdyn. Gepleşiklere Ýewropa hem gatnaşmaly we meniň pikirimçe muňa düşünmek gataň saat diýip Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius aýtdy. Bu duşuga gatnaşan Hegset Trumpyň başlangyjyna gollaw bildirip ABŞ-nyň parahatçylyga maýa goýanlygyny we onuň kazanylmagyna gazyklanýanlygyny, muny bütün dünýäniň ikrar edýänligini, gepleşilen parahatçylygyň zerurdygyny öňe sürdi. Bu iki tarapyň hem öz islemeýän zatlaryny ikrar etmegini talep edýär diýip Hegset sözüniň üstüne ýetirdi.